Şu günler Türkmenistan'da ıssık hava dowam edýär. Munyň bilen baglylykda ýurdun mar welaýatyna çağlaryň arasyna içi geçme, beden gyzgynynyň ýoklanmagy ýaly keselçilik hadisalary köperýär. Lukmanlar ýerli keselhanalara ýüz tutýan näsaglaryň sanynyň gözgörtüli artanyny aýdýarlar. Issik howada keselhanalara ýüz tutýan adamlar köpelýär. Hassahanaların çağalar bölümlerinde yer ýok. Diýip Lukman Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol keselhanalara getirilýän çağlaryň arasyna iç geçme keseliniň hemde beden gyzgynynyň ýoklanmagy, üskülewik ýaly kesel alamatlarynyň has köp hasap alynýanyny aýtdy. Ýerli Lukmanlar hassahanaların çağlar bölümlerine hasap alynýan körpeleriň ençemesiniň mektebe çenli bilim edaralaryna gatnaýan çağlar bolanyny aýdýarlar. Türkmenistanyň Hidrometeorologiýa gullugy hepdeniň başyna ýurdun media serişdeleri arkaly ýaýradan maglumatyny üstümizdäki hepdeniň dowamyna ýurdun mar welaýatyna howanyň temperaturasynyň günnüzlerini 34-39 gradusdan 42 gradusaçyn ısy bolmagyna garaşlýanyny duýdurdy. Meteojurnal neşri 10-11 ýylyna bu sebitde ısy howanyň 44 gradusaçyn ýokalanyny habar berdi. Howa maglumatlaryny çap edýän AccuWeather neşri 20 ýylyna öýlen günorta günnägör sebitde howanyň iň ýokary temperaturasyny 41 gradus, kölegede 39 gradus hökmüne görkezýär. Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Lukmanlar ýerli ýaşaýjylara howanyň ysy wagtyny hususan 10-19 aralygyna daşaryk çykmalygy maslahat berýärler. Hassahanalara ýüz tutýan çağalaryň aglawasy çağalar baglaryna gatnaýarlar. Käbir çağalar baglarynda ertirlik naharyndan soňra çağalar günortan saat 12:00 çenli daşarda oýnaýarlar. Olar yssyk howada öýlerine gaýtmaly bolýarlar. Diýip bir ýerli ýaşaýjy aýdýar. Vilayatdaky hassahanaların birine Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir şefagat uýasy günüň dowamyna öýleriniň 100-150 çemesi çağa asma sanjymyny edýänliklerini aýdýar. Ol hassahanalarda näsaklaryň köp bolmagy sebäpli şefagat uýalarynyň näsaklary sanjymlary edip ýetişmeýänliklerini aýdýar. Ine atalar näsag çağlaryň beden gyzgynyny düşürmegiň kyn bolýanlygyny, üskülewik we bokurdagyň galmagy ýaly saglyk şikaýetleri bilen lukmançylyk edaralaryna ýüz tutýan maşgalalaryň gün saýyn köpelýänligini aýdýarlar. Bu aralykda yssyk howada keselçiligiň giň ýaýrap derman serişlerine bolan talabyň ýokalanýan mahaly lukmanlar näsag howasarlaryna kabul edilýän dermanlaryň yaramlyk möhletiniň ýörüýte barlanyp alynmagyny maslahat berýärler. Ýa-tasak iýunyň başlaryna Adatlyk radiosynyň habarçylary bu sebitiniň dermanhanalarına yaramlyk möhleti geçen dermanlaryň satylýanlygy barada habar beripdi. Şonu käbir ýaşaýjylar şeýle dermanlaryň ýol açan ters täsirleri derarly sebit hassahanalarına ýüz tutdular. Adatlyk radiosy mar welaýatyna yssyk howada çağlaryň arasyna kesel hadisalarynyň ýokalanmagy barada ýerli saglyk goraýş edaralarynyň resmi tesbir alyp bilmeýär. Mundan öňe Adatlyň habarçylary Lewap we Balkan welaýatlaryna hem yssyk howada köpçülikligiň häsiýeti ýa bolýan saglyk şikaýetleri barada habar berdiler. Şonu günnägör sebitdäki habarçymyz aşa yssyk howanyň esasan gartaşan adamlara we çağlara yaramaz täsir ýetirýänini aýdyp Türkmenabatdaky ene mehri merkeziniň näsag çağlardan dolanyny habar berdi. Balkanabad şäheriniň tüýl kömek merkeziniň bir Lukman anonim şertlerde Adatlyk radiosynyň habarçysyna beren maglumatyna bu merkeze saglyk şikaýetleri bilen tüýl kömek gullugyny jaň edýän adamlaryň sanynyň ençemesi artanyny gurrun berdi. Türkmenistanyň döwlet ýetkiligine köpçülikligiň habar berişleri işleri şol sany elektron neşrler yssyk howada ilat arasyna saglyk şikaýetleriniň birden ýokalanmagy barada habar bermeýär. Saglyk goraýş we derman sanagat ministrliginiň resmi web sahypasy raýatdary howanyň yssyk günlerini pasly görä geyinmegi we günüň gönüş şöhlesinden gorunmagy şahsy we jemgyýetçilik arasyçylyk tertip düzgünlerini berjaý etmegi maslahat berýär. Mehriban ildeşler, bular berjaý etseňiz ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz diýip saglyk goraýyş habarlar merkeziniň beýanatyny aýdylýar. Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň çağalar baglarynda döwlet tarapyndan körpelere berilýän iýmitiň ýol başçylar tarapyndan ogurlanmagy görülip eşidilmedik derejelere ýetdi diýip mektebe çenli bilim edaralarynyň işgärleri aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 20 iýunda sebitden maglumat berdi. Çağlar bağlarına et we mewe bakçy önümleriniň müdir we onuň hojalyk işleri boýunça orunmasary aşpez tarapyndan ogurlanmagy täzelik däl. Emma indi bu mesele has agyrlaşýar. Çağlar bağlaryny bir almany 6 bölüp 6 çağa paýlap başladylar. Diýip şäheriň çağalar baglarynyň biriniň terbiýetçisi anonim şertde gurrun berdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan terbiýetçileriň ençemesi bu ýagdaýlaryň şäheriň mektebe çenli bilim edaralarynyň tas ählisinde. Şol sanda 1-nji we 3-nji çağalar baglarynda gaýtalanýandygyny belläp, çağalara etli naharyň tas berilmeýändigini aýtdy.
Buların ählisi döwlet tarapyndan körpelere berilýän iýmitiň ogurlanmagynyň täze derejelere ýetmegi bilen bagly. Çağalara ujypsyz mukdarda iýmit goýulyp, aşbezler çağalar baglarynyň müdirleri bilen ylalaşyp gelen miweleri we etleri ogurlap öýlerine alyp gidýärler. Hatda kir ýuwuş bölümine gelen we ýorgun düşekleri ýuwmak üçin niýetlenen himiki serişdeler şol sanda paraşoklaryň hem seysen götürmi näwelli taraplara ogurlanýar diýip şäheriň çağalar baglarynyň biriniň ýene bir terbiýetçisi aýtdy. Terbiýetçiler çağalara diňe bilim ministrliginden we vilayet bilim müdirliginden barlagçylar gelýän günlerinde kadaly iýmit berilýändigini hem belläp şeýledidiler. Çağlar bağlarının yol başçıları we aşpezler etraf bilim bölümünden hem gorkmaýarlar. Olar bu biýdüdgünçiliklerden habarly ýaly bolup görnýär. Diýip terbiýetçi aýtdy. Ol ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda işden boşadylmakdan howatyrlanýan terbiýetçileriň we olaryň kömekçileriniň bu ýagdaýlar barada açaçan gurrun gozamakdan we degişli döwlet edaralaryna şikayet etmekden gorkýandygyny hem bellidi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada şäheriň bilim bölümünden we agzalýan çağalar baglaryndan tesvir alyp bilmedi. Redaksiýa bu barada vilayet bilim müdirligi we ýurdun bilim ministrligi bilen habarlaşmak hem başartmady. Türkmenistanda çağalar baglarynyň resmileriniň körpeleriň iýmitini ogurlaýandygy we hususiýetçilere satýandygy barada mektebeçenli bilim edaralarynyň işgärleri we enatalar azatlyga ýygyderli maglumat berýärler. Ukrainanyň milli polisiýasy 21-nji ýylyna hepde başynda Kiýewde tüpeňlenen Kazak oppozisiýa aktivisti we jurnalisti Aydos Sadykowyň janyna kastetmek synanşygynyň 2 sany Kazak raýatyndan görülýändigini aýtdy. Milli polisiýanyň maglumatyna görä, guman edilýän hüjümçiler 1988-nji ýylda doglan Altay Jakanbayew we 1991-nji ýylda doglan Meyram Karatayew diýilip atlandyryldy. Olaryň ikisi hem halkary derejesinde gözlenýän adamlaryň sanygyny goşuldy we Kiýew kaziýeti guman edilýänleri tutsak etmek kararyny çykardy. Derňewçileriň beýanatyna Jakanbayew bilen Karatayewiň Ukraina 2-nji ýylyna Polşadan geleni gaýdylýar. Olar Kiýewde bir kwartirany kärennesine aryp awtulaw satyn alanlaryndan soň Sadykowyň günnelik kereketlerine gödöwçilik edipdirler. Guman edilýänleriň biri 18-nji ýylyna Sadykowyň awtulawynyň golaýyna gelip onu tüpeňledi. Onuň egindeşi bolsa golaýdaky binanyň ýanyna bu ýagdaýa gödöwçilik etdi. Şondan soň olar jinayatyň bolan ýerinden gaçdylar diýip beýanatda bu iki adamyň Ukraina, Moldowa serhedinden geçip Ukrainanyň çäginden çykanyny gaýdylýar. Sadykowyň janyna kastetmek synanşygyny kimiň buýranlygyny anyklamak üçin derňe geçirilýär diýip habarda edilýär. Kazakstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew hemde onuň hökümetini açyçan tanqidlan Sadykow häzir agyr ýagdaýdaky hassalaryň bölümine bejergalýar. Hüjüm wagtynda onuň ýanyna ulagda bolan aýaly Natalya Sadykowa şikayet etmedi. Sadykowa 19-njy ýylyna Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna beren interwýusynda bu hüjümüň professionallar, ýagny bu urdan tälim alan tejribeli adamlar tarapyndan amala aşyrlandygyny aýtdy. Sadykowa hüjümden bir näçe sagat öň adamsy bilen öz YouTube kanallaryna Tokayew Putiniň gurjagy diýilip atlandyrylan täze videony çap edenliklerini aýtdy. Videoda Tokayewiň Russiýa tarapdar siýasatlary tanqid edilýär we Rus oligarklarynyň we täsir agentleriniň Kazakstanyny alyp barýan işlerini gözleýdirilýär. Bu adamlaryň käbiri Russiýa 2022-nji ýylyň fevral aýynda Ukrainada alyp barýan uruşyny başlagandan soň Kazak raýatlygyny alypdyrlar. Ol Sadykowa bu atışykdan esasy bähwit tapjak adamyň Tokayew bolup görünýändigini, sebäbi onuň Kazakstany oppozisiýadan doli arassalanlygyny öňe sürdi. Emma muňa garamazdan ol prezidentiň bu atışyk bilen ol ýa-da beýlek görnüşde baglanşyklydygyny görkezýän hiç bir suwutnama getirmedi. Tokayew 19-njy ýylyna bu mesele boýunça Ukraina diplomatik kanallar arkaly sorawlaryny iýerendigini we Kazakstanyň hakykat tapmaga kömek etmek üçin islenlik derňe güýşine gatnaşmaga taýýardygyny aýtdy. Sadykowlar 2014-nji ýylda
çağalar bilen bilelikde Gadak häkimetleri şol wagt Garasy Respublika gazietinde jurnalist bolup işleyen Natalya garşy kaziet işini açanlarından soň Kiýewe göçüp geldiler. Ol töhmet atmakda aýplandy. Aydos Sadyk 2010-njy ýyla çenli Gazagystanyň Demirgalyk günwataryndaky Oktober sewtinde öz dogduk şäherine oppozisiýadaky Azat Sosial Demokratik Partiýanyň yerli bölümine ýol başçylyk etdi. Soňol Hataýyň ödegçiligindäki CNP'si Oktober Müýengaz neft kampaniýasyna gadak işçileriniň hukuklaryny goraýan Kärdeşler arkalaşygyny döretmekde esasy güýç bolan topara ýol başçylyk etdi.